Dogumlulugyň ýokary bolmagy ilatyň artmagyny üpçün edýär. Taryhda bu ýagdaý iş güýjüniň gollanylmagy, jemgyýetçilik ulgamlarynyň durnukullygy we ykdysady ösüş bilen baglanyşykly bolupdy. İlatyň sanynyň ýokary bolmagyna, jemgyýetiň durnukullygyny we geljekke ösüşi üpçün edýän mümkinçilik hökmüne garalýady. UNFPA-nyň dünýäniň ilat hasabatynyň 2025-nji ýylda çykarylan sanyna bellenilişine göre 14 ýurtda 14.000 adamyň gatnaşmagynaky geçirilen soragnamanyň netijeleri şunu görkezýär. Adamlaryň köpüsi çaga isleýärler. Ýöne bu islegi durmuşa geçirmekde kynçylyk çekýär. Şeýle de adamlaryň haçan çaga dogurjokdygyny hemde näçe çaga isleýärligini ketgitlemäge hukugynyň bardygy bellenilýär. Adamlar özleriniň reproduktiv arzularyny durmuşa geçirmekde düýpli päsgelçilikler bilen ýüzbeýüz bolýarlar. İdeg işleriniň deňsiz paýlanmagy we ziýanly gender kadalary aýallaryň ykdysady mümkinçiliklerini päsgelçilik döredýär. Gender deňsizligini güýçlendirýär we demografik durnukullyga ziýan ýetirýär. Köne jemgyýetçilik kadalary, ýagny erkek eklenji üpçün edici modeli häzirki döwrüň durmuş hakykatyna laýyk gelmeýär. Munyň özi tölegsiz ideg işleriniň agramly bölegini adalatsyz ýagdaýda aýallaryň gerdenine ýükleýär. Bu bolsa gender deňligini we ykdysady ösüşe günüden güni garşy gelýär. Geljegi alada etmek hem möhüm faktorlaryň biri bolup durýar. UNFPA-nyň täze maglumatlary reproduktiv hukuklaryny we mümkinçiliklerini amala aşyrmakdaky päsgelçilikleriň hem aýallara hem de erkeklere täsir edýänligini görkezýär. Häzirki jemgyýet adamlara durmuşdaky iň şahsy we möhüm çözgüdi çaga edinmegi, erkin saýlamak üçin zerur bolan şertleri hödürlemeýär. Bu bolsa adamlaryň çaga sanyny we olary haçan dünýä indirmeligini erkin we jogapkärçilikli saýlamaga bolan hukugyna böwet bolýar. Döwrüň talaplaryna laýyk maşgalany meýilleşdirmek usullaryna el ýeterlilik bu ilatyň abadançylygyna we reproduktiv hukugundan peýdalanmaga goýulýan maýa goýumdyr. Bu ýaşlara bilim almaklaryny dowam etdirmäge, başarnyklaryny ösdürmäge we jemgyýetçilik durmuşyna goşant goşmaga mümkinçilik berýär. Aýallaryň abadançylygyna we olaryň iş bilen maşgala durmuşynyň arasynda deň agramlylyk saklap bilmegine maýa goýmak demografik durnukullygy berkitmekde möhüm açardyr. Hakyky çökkünlük adamlaryň isleýän maşgalasyny döretmek mümkinçiliginden mahrum bolýarlygyndadyr. UNFPA-nyň hasabatyna bellenilişi ýaly. Bu meseleleri çözmegiň iň gowy usuly saýlamak mümkinçiligini çäklendirmekde dälle giňeltmekdedir. Bu şahsy maksatlaryň adam hukuklarynyň we gender deňliginiň amala aşyrylmagyna mümkinçilik berýär. Hasabatda görkezilen çözgütleriň arasynda şular öňe çykarylýar. Adamlaryň iş wagtyny zerurlyklaryna görä saýlap bilmegi, çagalara ideg hyzmatlarynyň el ýeterliligi, orta we mektebe çenli bilim edaralarynyň el ýeterli bolmagy, ýaşaýyş jaýynyň el ýeterliligi, çagalaryň terbiýesi baradaky köne jemgyýetçilik kadalarynyň ýok edilmegi. Bundan başga-da adamlaryň maşgala babatyny erkin we jogapkärçilikli saýlamagyna mümkinçilik berýän ýokarky illi saglyk hyzmatlarynyň hemmeler üçin el ýeter bolmagy zerurdur. Ahyrynda esasy zat her ýurdun adamlaryna islenlik wagt islen mukdaryny çaga edinmäge mümkinçilikleriň, ferişdeleriň we anamlylygyň döredilmegidir. Sebäbi bu adamlaryň öz hukuklaryny, gender deňligini we maşgala babatda şahsy maksatlaryny amala aşyrmaklaryna mümkinçilik berýär. UNFPA adalatly we durnukly dünýäni döretmäge gönükdirilen işler arkaly adamlaryň arzu edýän maşgalasyny döretmegine gollaw berýär.